Hoca bolsaňyz gelmez ýanyňa kesel. Diýerlerimi daň size arasda sagdyň nesil. Mergen, alman ýup arassalap ýiňdiýdäjim. Görmediňmi? Arassaladım aýne. Ine ýene arassalayny isleseň. Ay ýok, onuňa bolanok. Ine arassaja bolla. Al senemi? Ýok, mazal ýup iýmeseň mikroplar galýa diýdäjim. Mine öýde ýup iýjek. Ýumaňda näme bolýar? Onsuzam arassaja görnýär. Bollu da uy! Görýämiň näme bolýar? Gögönümler öýüňize getirip, ilki bilen eliňizi, soňra gögönümleri mazal ýuwmagy ýatdan çykarmaň. Bu siziň has sagdyn bolmaňyz üçin ören möhümdir. Ýuwulmadyk hemem çalaja ýuwulan gögönümler siziň saglygyňyza zeper ýetirmek ahmallyr. Arassa boluň, sagdyn boluň, şadýanja boluň.